Ähli Türkmenistanlylara salam. Ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakamyrat. Şu gün 25-nji dekabr 2021-nji ýyl. Eziz adamlar Türkmenistanlylar. Gadyrly ildeşler. Düýnki programmany Watan programmany görseňiz bu masgaraçylygy bar. Çydap bilmän şu masgaraçylykdan men çykyş edip otyryn. Serediň-ä. Bu Serdar Berdimuhamedow çykyş edip başlady. Nädip o diplomatiçeskiý akademiýany gutardy Moskwada? Bolýa Türkmenistanyň uje düşünikli, Türkmenistanda şo bombit diýerler, pul berseň şo taýdan geçip bolýada. Ýöne Moskwada diplomatiçeskiý akademiýany nädip gutaranyny men heýran galýan. Iki söz sepläp bilmeýän adam zordan okap otyr. Nädip biz şo zatlara çydap otyrys? Öz gulaklarymyz bir aýamyz. Men düşünýän Türkmenistanyň içindäkiler diňlemeli. Ýöne siz bara siziň başyňyza şony getirjek bolup otyr. Indi täji şo geýmeli başyna. Kakasyny bara ýakynda öwretdik geplemäge. Ýakynda iki ýyl, iki ýylyň içinde öwretdik geplemäge, çykyp ekrana gürlemäge öwretdik. Indi ogluny öwretmelimi? Haçana çenli biz şu zatlara çydap oturjagys? Türkmenler how! Nirä barsaňyz siz bara syçandan tapawudyňyz ýok, sesiňiz çykmaýar. Ýöne bir biriňiz bilen uruşmaly bolsa birinji siz. Özüňiz bar türkmen adyndan utanyp otyrsyňyz. Ýa nädogrymy? Nädogrymy? Daşary ýurtda eýýäm konsullyk sizi basyp öwredipdirler-dä sizi sesiňizi çykarmasyn diýip. Haçana çenli biz beýdip çydap oturarys? Men käwagtda pikir edýän-de, Türkmenistanda adam galmady. Indi galan adamlaram birden geldik ýagdaýynda, ine men geldim diýdim-de. Şu dost-ýarlarym bilen geldim şu Türkmenistany. Boşatmak üçin. Ýöne şu türkmenler öýünden çykman oturarlar. Türkmenistanyň içinde. Tomaşaçy bolup. Kim alarka diýip. Serediň siziň çagalaryňyz, agalaryňyz, doganlaryňyz, aýal doganlaryňyz daşary ýurtda ýatyr, olaryň mezarlary köp. Ine ýakynda şu Çebaksarada bolan zat. Çebaksaryň içinde üç sany türkmen ýatyr. Nirde bolan zat? Haýsy millete seretmeseň öz nemesini alyp gidýärler. Raýatlaryny. Ýöne Türkmenistan şu zatlara ýol berenak. Masgaraçylykdan çydap bolana. Moskwada on ýedisinde Orehowa Zuýada başga bir ildeşimiz çydap bilmän şu durmuşa özüni kast edipdir, asyl ölüpdir. Beýle bolar diýip oýlamadym men. Iman ýok ýerde bar-a şeýle zatlar bolýar. Iman ýok ýerde. Käbirler iman bilen oýun edip öz bähbidine işleýär. Ýöne Türkmenistanda imanam ýok. Namysam ýok. Türkmenlerde galmapdyr, Türkmenistanlylarda galmapdyr namys diýen. Hany serediň TikTok diýemi, YouTube diýemi, elini şeýdip diwana ýalyp pul soraýarlar. Näme üçin hökümediň borjunyň ýerine halk götermeli? Näme üçin keselleri halk bilen jemleşip pul ugratmaly? Hökümet nirde şu taýda? Hökümet nirde şu taýda? Ä hökümet siziň bara siziň sessizligiňizden üçin seslikligiňizden üçin bezgolosy diýip hezil edip otyr. Öňä süňk berýärdiler birazjyk et bilen. Häzir süňkem bermeýärler. Serediň gazyň bahasy näçe iki aýmy üç aýdan bäri galdy. Şu öňkülik şu oçur şu oçurlyk. Türkmenistanda nä? Şu oçurtly nobatlar ýitdimi? Ýa şo bolşy. Çörege zat. Çöregi dolduryp bolmaýadymy? Bolýady. Ýöne eden aklar. Näme üçin? Sebäbi düşündiler sizden ses çykmajagyny. Indi türkmenler, türkmenistanlylar diňläň meni. Size ýurt gerek däl bolsa, ýurt gerek halklar barar şo taýa Türkmenistana. Ýöne siz şo taýda ýurduňyzy ýitirersiňiz. Men size aýdýan bu zatlary. Men size aýdýan. Ýöne men şu zatlara ýol bermejek bolguryn. Ýöne men ene diýen, şu ganlar ýerde ýatmaz ýaly edýän Süleýmanyň ganlaryny. Bir topar türkmenler daşary ýurtda ýatanlar mezarlyklaryny Hudaý ýetirse, men şu Gypjakdaky oba Nyýazow ýatan ýeri hemmesini şo taýa gömýän. Getirip. Hakyky şo metjidi aklyes. Hakyky aklyes. Beýtmeli däl türkmenler. Serediň siziň hemme zadyňyzy depgiläp otyrlar. Daşary ýurtda utanmaýaňyzmy bagyşlaň şu tiktokerler. Muňa podarka ugradyň, oňa podarka ugradyň diýip şeýdip. Şoňa günüňiz galdymy indi? Ýurdumyz gowy abat ýöne bir nemeden ak konsullukda işleri ýok nemesi günäleri ýok ýöne Türkmenistandan samolyot gelenak kim edýä ony şo konsul edýä şo pasol edýä seslizinden üçin näme şeýle namysy bar bolsa otstawka gidip bilmeýänlemi gaýta ýapyşyp ýatyrlar olar. Näçe millionlyk maşyn münýärler? 200 müň dollarlyk. Ana şo Kazandaky konsul. Bärde Angliýada hezil edip otyrdy. Giden-ä Atageldi bärden. Atageldi näme ol? Bä öň konsul bolup işledi. Başga bir zada ýapyşyp galdy. Sebäbi Türkmenistanda gowy durmuş ýog-a. Bular daşary ýurda çyksalar galýarlar öýdüp. Ýa Fransiýadaky o posolyň çagalary Domestic violence diýip tapdylar bir iş. Galdylar. Sebäbi Türkmenistanda gowy däl-ä. Başga ýoldan. Ýöne açyk çykyp aýdyp bilmeýärler. Ýöne Türkmenistany şu diktatordan aýyrsak, olar birinji gahryman bolup barýarlar. Birinji biz etdik, biz kömek etdik diýip aýdýarlar. Ýutubdaky serediň-ä bular utanç-ä bular. Çykyş edip otyrlar, muny etdiň, muny etdiň, biz neme etdik. Özleri gaçyp ýören adamlar, adamlar küşkürdep otyr. Bir utanç, utanç, distitno utanç. Ýöne men ýene bir gezek aýdýan. Şu ganlary, türkmenleriň ganlary, türkmenistanlylaryň ganlaryny ýerde ýatar ýaly etmeýän men. Hudaý etirse, Allajan ýol berse, Özüm bararyn, Hudaý ýetirse. Barjagymam gözüm ýetip otyr. Barjagymam gözüm ýetip otyr Türkmenistana. Sag boluň, indiki duşumyza çenli.